davarlı uçuşunu devam ediyorlar. Häzirki wagtda teknik taýdan üçünçiligine aýratyn özüp berilýän ýurdumyzyň harby howa güýçleri Türkmenistanyň deňiz çäklarynyň we Gowrýer serkadynyň howa giňişligini ygtybarly goraýar. Bugünkü uludan tutulýan şanly toýumyzda Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby howa güýçleriniň 8 tany Su-25 we 8 tany MiG-29 typy söwürçe uçurlary döwlet garaşdyrmyň 25 ýylynyň hormatyna 25 ýazgy bilen howa giňişligine öwed boluşdy bedeg berýärler. Milli harby uçurmalarymyza şöhra. An 74 kıtımlı harby uçary howa desantlaryny düşürmek. Didimine söwürçen harby tehnikada we ýara bolan goşuny göçürmek hemde beýleki maksatlar üçin ýetenendir. Ol häzir Belentden tutulýan garaşdyrlyk toýumynyň howa giňişliginden dawara bilen geçýär. Olaryň ýygynyň Su-25 kıtymly söwürçen uçurlar dawaraly har ýörüşi dowam edýärler.